Переведи слова быстрее, чем я. На изи. Уровень А2. Кошелек. Cash. Wallet. Мыло. Faun. Soap. Полотенце. Тряпка. Towel. Боль. Ay. Pain. Var. Сделка. Cedere. Deal. Знак. Bir yerde durmalılar. Sign. Kazınak. Дикий. Medved. Wild. Газета. Jurnal. Newspaper. Экипаж. Samalot. Crew. Tuvalem Allah can bugün 10 min patbeşik bolluk. Mana bir ullu kandan bellemeli. Oğlum edilip bana onun patlısı korpatıyor diye mi? Ediladi. Yani men yatamak men doktor natam. Men maşinal nire gitdi bul? Allah can canыңыз sağ olsun. Sizin kömöňiz bilen bugün men 10 min patbeşik boldum. Tüsürekden begen, yani begencim men bilen bile paylaşmana gelen dostlarım. Birer Türkiş hoşeli kafeň başlygy beýlekem atam 077. Ömür bir ýere gidýän ýerini bilem zok. Atam oklasız. Sınıf kardı o diyen mi? Kop minnettar diýäňmi? An canыңız sağ olsun. Dünara hava gazan oldu. Bunun yaxşı petir diýäňmi? Ya elime gitmem doklayda. Ha, näme diýär? Alo. Alo. Elime kulaklaydı ya. Alo. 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 Neyse ya kesin mi düşünüyorum oklay? Vallahi başına. Let's get it now. Mäte buradan galli mini feed alana. Tüz veremap. Armaza kucağımda toyum olana. Oyunu koyamap. Men elime düşen tadıma ölü katap. Ta türlendi başına nyalı katagan kap. Gez yaptanı tenne kan kap. Gırip kependen yada da arkam. Doğalayan barını üfleyen çür. Çür. Geleni oğurladım aydama çür. Çür. Ulaklara tüylenen yalıdır çür. Çür. Düşenler yerine aydınların çür. Goňçmaly, näçin iýminle goňçmaly? Ayt berayım. Ey men öwratmara Nur Muhammed. Aytmolla. Ay öňünden çykan adam ma gowuran adam biratda haýada ma o. Yemin ederim. Ayt berayım nasıl mı? Maksat ýanyň üçinem ne maks diýdim-de. Yüzü gülkün sayıydı. Nerede de bunu otur bana. Şeýtdanym TikTok'a mal goýup başladyk hadi. Vay içim. Bu kardeşim gözüne bunu şäherden aşk etken. Ya deme istilim only. Stile ha. Inni gelinle üýüp ategelli arada biraz. Aytma kavurdu. Halbuki kurun möktüraza. Dinlenni. O smart tuvalet münden birine çıktı da. O konuda näme etdi? Dövdü. Şu an şagan galçy bar ha. Brentek bagşylar. Pul bermem mal bilen okşon galçy ýaly. Sen aytma o. Sen var bir gülkün jütüp aytıp bilen aksen. Doğru değil mi? Yok. Bir jurnalist daýhanyny sorapdyr. Sygyrlaň ortaça näçe fikir berýär diýipdir. Olam aklarmy ýa garalarmy diýipdir. Aklar diýipdir. 10 litr diýipdir. Onu garalar näçe berýär? 10 litr diýipdir. Näme bilen iýimleýän bular diýipdir. Aklarmy ýa garalarmy diýip sorapdyr. Olam aklar diýipdir. Ot bilen diýipdir.
Onda garalar näme diýipdir? Olary bopdy diýipdir. O diýipdir. Şoburda jogap berýär diýipdir. Näme ütkötýän ýöne aklarym garalarym diýip sorap durmak näme diýipdir. Jogap ama şoburda diýipdir ol. Garalar meňkile şoň üçin diýipdir. He, düşnükli diýipdir. Onda aklar kimiki diýipdir? Olarym meňki diýipdir. İki yıl ver yaşıyorum. Beyler sakta. Uy. Hava. Doğuracağım. Hepiniz nasıl buluşan var? Niye işte orada soran ya? Senin gelini mi? Hadi gelini eğer şuraya da sonrası hava bağ diyer mi? Elbette yok. Maryan adammanın kovuluşu hali. Bu möğürmöcük korum katı kovkene o. Yani üstümde möğürt bir oluyor. Baragramam çakmadar o. Savvolun o marlar. Möylüğünüze de sabak verpsiniz o. Ine buğunam uğançma çingyanna vajak kolyan budoçluğu adam sağsa nesip varsa duvun şaklan lattan duvduk edram uğançanın yanına barya emmelat narmanne şonayda aynıydım kardeşim taksisti kurlatan saudagar жинка tamma taksin takladım durdu punkt значения açtım ölüm ne emercekti daha ne malan disen yine ne emercekti 10 man desem yok 10 man desen hiç kim alkıdan o da ol ver arat ol kaçırın bul kaça yığırman versengem at maşina minnin kapsı duvaştan yapsan ayaklan o katıdan yapsan o cim dövdüm ho kondisyoner amödüm bilen TV kondisyoner kaynan açtı bolle yankı daradan taçımdan dina daradan adağandı dahi brayna ya fayda desem yapıyordum ruçkadan ayradı ya ona sama обслуживание değil ya baryançam her 5 metre döndürüp Автобусом, конечно, чайно шончу дрон нерлер. Баханасам, ай, yolur var, alaydım. Magnetofon jonu da flashka salttır. Aytyan aydım, on tentoyu sengam DJ şonyalak aydım goyurarak. Bara tamamen varsam ola. Taksistler canı, sağ olsun. Aydım. Gol gitti. Dur da ki. Sakla mı kalın? Gitti. It's my life. Stop my baby, stop baby, with my life. It's my life. Bana ne? Instagram'a tıklayan Stop. Stop. It's my life. My life. Хотите рекламы, но у вас нет денег? Не беда. Но это же просто... Не мужик, а секс-бомба! Я сначала подумал, что это очередной фрик, решивший, что среднее образование — это то, что у мальчиков между ног. Но заглянув в профиль, я все-таки убедился в том, что это самая настоящая реклама. Так, как мы будем сбывать наш товар? Мы можем проанализировать рынок, создать маркетинговую стратегию и определить оптимальные каналы распространения. Все деньги я потратил на исключительно рабочую командировку в Авазу, поэтому давайте лучше наймем школьника за 100 манат и пускай он рекламирует наше кофе. Кажется, я знаю, где этот парень берет идеи для своих тиктоков.
Уверен, что этот чувак будет покруче Доктора Хауса. Вообще у нас много талантов. Прям слишком. Настолько много, что ими хочется делиться с теми, кто далеко в пустыне живет. Assalamualaikum. TikTok'ta iyi dağlarlar. Grant der ya, Qataycan. Ciao, pew deyip görme la amcan. Dine licremeli. Miau ağam, miau. Brato. Dine bedi uçmeli, dokucuk deftmeli. Pringles. Emme da ağam. Gülüşmekten değişmekten Allah'ın ayırmasın ağam. Чуваку на вид лет 20, а по видео где-то... Год, там 8-7 месяцев. Ну ничего, я верю в то, что мы вырастем и будем делать самые крутые контенты на планете. Будьте здоровы!